Türkmenistan käbir gözegçilik geçiriş nokotlarında dasary ýurtly sol sanda yerli ýük ulaglarynyň hereketine mundan 2 ýyl ozal töweregi girden çäklendirmelerini ýatyrdy. Soňky aýyň dowamında Azatlyk türkmen häkimetleriniň dasary ýurtly ýük ulaglary üçin käbir ýeňillikleri döredendigi, emma yerli sürüjüleriň dasary çykmagyna ruhsat bermeýändigi, olaryň hem muňa özleriniň ala tutulýandygy baradaky nägilelikleriniň artýandygy barada maglumat beripdi. Ýatlatsak türkmen häkimetleri koronavirus aladalarının arasında halkara howa uçuşlaryny raýatlaryň içerki hereketine girden çäklendirmeleri bilen birlikde ýurdun üstünden geçýän tranzit ýük ulaglaryny we dasary ýurtlara gatnaýan yerli sürüjülere gadaganlyk girdipdi. Azatlyk bu bir taraplaýyn gadaganlygyň netijesinde yerli sürüjülere hiç hili ýeňilliklerin döredilmändigi sebäpli olaryň köpüsiniň ziýana galandygy barada habar beripdi. Türkmen Awto Ulaglary Agentliginiň maglumatyna görä, şu ýylyň 7-nji noýabryndan baslap bildirilýän talaplary berja etmek serti bilen kesitlenen nokotlardan dasary ýurt we türkmen awto ulag sürüjüleriniň sürüjülerine ýurdun çägine gitmeklerine hem de üstasyr geçmeklerine ruhsat berildi. Agentligiň web saýtynda çap bolan bildirişde ulag sürüjüleriniň muny ýurdun Türkmenbasy halkara deňiz portundan Artyk, Garaboğaz, Altynasır, Daşoğuz, Könürgünç, Farap, Imamnazar we Serhedawat awtoýol gözegçilik geçiriş ýerlerinden amal edip biljekdigi bellenilýär. Emma bildirişde berja edilmelidigi nykdalýan talaplaryň ozaldan bar bolan düzgünlerdigi ýa-da tranzit ýük ulaglaryndan täze talaplaryň sorulýandygy aýdyňlaşdyrylmaýar. Azatlyň agentlik bilen habarlaşyp, bular barada maglumat almak synsyklary netije bermedi. Mundan Türkmenistanyň çäginde koronavirusyň 2 hadisini hem ikrar etmeýän türkmen häkimetleri 1-nji iýundan baslap dasary ýurt ýük ulaglarynyň ýurdun çäginden tranzit geçmegine ihtiýar beripdi. Emma türkmen ýük ulag sürüjüleri häzir çelni ýurdun dasyny çykyp bilmeýärdiler. Olar özleriniň ýükli tirkeglerini Özbekistan bilen terhetdäki nokada getirip, sol ýerden hem dasary ýurtly ýük ulaglaryny tirkäp ugratmaly bolýardylar.